Abdülkadir Husanov Aziyanın eng qymmat futbolçysy boldy. Özbegistanyň milli ýygynysynyň we Manchester City toparynyň goraçysy 22 ýaşly futbolçynyň transfer bahasy bir wada 15 million euro ýokarlanyp 50 million euro derejesine ýetdi. Şeýlelikde ol Ýaponiýaly futbolçylar Keisho Sano bilen Takefusa Kubony ýyza galyp Aziýa iqlimyndaky eng qymmat futbolçy boldy. Mövsümiň dowamynda Husanov Manchester City bilen Angliýanyň Kubony hemde Angliýanyň ligasynyň Kubony gazanmagy başardy. Yaş futbolçynyň durnukly çykyşy on transfer bahasynyň epetli ýokarlanmagyna sebäp boldy. Abdülkadir Husanov üçin öňde ýene bir möhüm syna garaşýa. Ol Özbegistanyň milli ýygnysy bilen 2026-njy ýyllaky dünýä çempionatyna gatnaşar. Bu ýarış Özbegistan üçin taryhy waka bolup milli ýygyny ilkinji gezek dünýä çempionatyna çykyş eder. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.